Hayvanlara hoş niyetliligi bagda etmek Türkmenistanda soňky hepdelerde bir waka görüldi. Ýurtda itlere bolan garaýşy gadalaşdyran kanun kabul edildi. Daşary ýurt wekilhanalarynyň işgärleri hem türkmen jemgyýetçilik wekilleri iýdeksiz haywanlaryň saklanýan görüldüli penahanalarına barıp gördi. Şol wagtyň özünde de itler we pişikler şäherleriň köçelerinde rehimsizlik bilen tutulýar hemde öldürilýär. 17 awgust ýanyda ýerleşýän Arasapenji we Ömür Ber adly iki tane hususy penahana Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetiniň işgärleri hem meýletinçiler tarapyndan tapar edildi. Yerli media terişdeleriniň maglumatlaryna görä, Ýewropa Birleşiginiň wekilleri Türkmenistanyň Tebigaty goramak jemgyýeti we meýletinçiler topary bilen bilelikde bu penahanalarda saklanýan haywanlar üçin azyk hemde derman sowgat beripdir. Ýewropa Birleşiginiň Aşgabatdaky wekiliýetiniň Azatlyk radiosyna habar bermegine görä, olar baryp görmek üçin haywanlara gowy garaşyk etmekde ýokary baha berilen penahanalary saýlapdyr. Aşakda bellep geçişimiz ýaly Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasy haywanlary goraýjy aktivistleri bilen maslahatlaşdy we haywanlara bolan gatnaşyk üçin ýokary baha berilen Arasapenji we Podarim мне жизнь adly penahanalary saýlady diýilip Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti Azatlyk radiosynyň soraklaryna hat üstü bilen beren jogabynda aýtdy. Saparyň oňy sirasynda Aşgabatda we Türkmenabatda haywanlary goramak boýunça iş alyp barýan aktivistler itleriň tutulmagy we öldürilmegi bilen baglanşykly köp sanly wakany habar berdiler. Aktivistler paýtagtyň itler üçin iki penahana ýakyn wagtda Daşary ýurt wekiliýetiniň boljak sapary barada habar berdiler. Meýletinçiler we Ýewropa Birleşiginiň işgärleri änegdäki iki tany hususy penahana baryp görer. İnsanperwerlik missiýasynyň Arasapenji we Ömür Ber adly penahanalara baryp görmegine garaşýar. Emma olaryň Umyd adly agyr şertlerdäki 3-nji penahana barmajagy çak edilýär. Diýip haywan goraýjy 14 awgust Aşgabatdan habar berdi we soňky agdalan penahanada şertleriň elhençdigini bellep geçdi. Azatlyk radiosyna uradylan videoda hem Türkmenabatly ýaşaýjy ýakyn wagtda boljak sapar barada aýdýar we ol itlere hem pişikleri rehimsizlik meselesine jemgyýetçiligiň öňsüne çekmäge tynanşýar. Türkmenabatda surata düşürilen videoda tutulan haywanlaryň jesetlerini kapasalarda görüp bolýar. Aktivistler Daşary ýurt wekiliýetiniň haywanlara hoş niýetlilik temasyna üns bermeginiň Türkmenistanda itlere we pişiklere rehimsizligiň öňüne alyp biljegine umyt baglapdylar. Haywanlary goraýan aktivistler problemaly ýerlere baryp görmegiň hakyky meseleleri ýüze çykaryp rehimsizligiň soňuna çykmak üçin goşunt bolup biljekdigine inanýarlar. Aşgabatda tutulan haywanlary kabul edýän esasy ýer çoğunludan galandylara gaýtadan işleýän zawodyň çägindäki angarda ýerleşýär. Haywan goraýjylar bu ýeri itler üçin konslager diýip adlandyrýarlar. Aktivistler hut şu ýere baryp görmeldigine inanýarlar. Angara baryp görseler gowgalardy. Ýöne ol dogdaky hiç kimi salmaýarlar. Ol ýerde kapasalary ýok. Olar umumy ýerde köpçülikleýin helak bolýarlar. Diýip 14 awgustda Azatlyk bilen anonim gürleşen Aşgabatly aktivist Ýewropa Birleşiginiň wekilleriniň hitler üçin penahanalara saparynyň öňü sirasynda aýtdy. Azatlyk radiosy çeşmeleriniň hem haywanlary goraýjylaryň atlaryny olaryň howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen çap etmekden saklanýar. Geçmişde aktivistler şol sanda haywanlary goraýjylar we raýatlar türkmen häkimetleri tarapyndan ençimegedek ýydarlanypdy, gorkuzylypdy, ýenjilipdi we tutsak edilipdi. Bu aralykda Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti penahanalara planlaşdyran saparlary barada özleriniň köpçüligi üçin öňünden maglumat çap etmändiglerini aýtdy. Azatlygyň soraklaryna beren jogabynda wekiliýet ýylaty öýde saklanýan we iýdeksiz bolan haywanlara söýgüsini we aladasyny görkezýän suratlary we videolary çap etmek mahabatyny geçirenligini belliýär we bu sosial media hasaplarymyzyň üstü bilen amal aşyryldy. Ýewropa Birleşiginiň wekiliýeti tarapyndan ýüz tutulan aktivistleriň hem gararsyz medianyň belli bir reaksiýasy boldy diýilýär. Odal habar berilýär 1-nji we 10-njy awgust aralygynda Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýeti ýerli ýylaty öý haywanlaryna iýdegi wagt edýän 10 günlük söýgü we hoş niýetlilik çäresini eglan etdi. Kampaniýanyň bir bölegi hökmünde Türkmenistanyň raýatlaryny öz öý haywanlaryna hem-de eýsiz galan haywanlara iýdek edýän hikaýalarynda hem Instagram ýazgylarynda suratlary hem videolary paýlaşmagy çağırdy. Habarda Türkmenistanda ýaňy ýakynda tasdiklanan itleri köpeltmek we kinologik işler baradaky kanuny goldaýar we her kime öý haywanlaryna mylaýym bolmagy çağırýar diýildi. Şeýle-de bolsa Azatlyk radiosu Ýewropa Birleşiginiň wekiliýetinden
Olaryň çoğunluğu itlerin we pişiklerin köp mukdarda getirilip iýmetsiz hem suwsuz ölýän ýer bolan angar diýilen Dieska barada habarly bolup bolmazlygyny, näme üçin olaryň sapar etmäge diňe amatly şertli pinahanalary taýlandygyny we näme üçin diňe türkmen hökümeti bu kanuny kabul edenden soň haýwanlara rehimli gatnaşygy mahawat edip başlandygyny bilmek isledi. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistandaky wekiliýetine uğradylan bu sowallara entek jogap bolmady. Türkmenistanyň häkimetleri haýwanlara rehimsizlik baradaky habarlara resmi taýdan düşündürüş bermeýärler. Şol wagtyň özünde de 26-njy ýylda ýurdun döwlet habar beriş serişdeleri itlere rehimsizligi gadagan edýän itleri köpeltmek we kinologik işler barada kanunyň tekstini çap etdi. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri watanyna dolanyp bilmeýän türkmenistanlaryň ýene 300-e goloýny ýurda getirdiler. Türkiýanyň Istanbul şäherinden uğrap, Lebap vilayatynyň dolandyrş merkezi Türkmenabad şäheriniň aeroportuna gonan uçurdaky ýolagçylar desine karantina yerleşdirildi. Bu vaka watanyna dolanmak isleýän onlarça Türkmenistanlynyň Istanbulyň aeroportunda garaşmagy dowam etdirýän mahalyna gabat geldi. Bu barada Azatlyk radiosynyň agdalýan aeroportlardaky ygtybarly çeşmeleri habar berdiler. 17 awgustda giýişlik sagat 7:50 töwereginde Türkmenabada Boeing 777 kysymly uçur gondy. Istanbuldan gelen bu uçurda 300-e goloý Türkmenistanly ýurda dolandy diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine göre ýolagçylar uçurdan düşen badyna goşgolamlary berilenden soň Amy derýanyň sağ kenarynda yerleşen Türkmenabadyň baş karantin zonasyna yerleşdirildi. Olar bu ýerde 3 gün karantinde saklanýarlar. Bu vaka Türkmen raýatlarynyň onlarçasynyň käbir günlerde ýüzlerçesiň Türkmenistana dolanmak umydy bilen Istanbulyň aeroportunda garaşmagyny dowam etdirýän mahalyna gabat geldi. 18 awgustda Istanbul aeroportunda bolan çeşmelerimiz onlarça Türkmenistanlynyň oturguçlarda oturandygyny ýa-da yatandygyny gürrüň berdiler. Aeroportda türkmenleriň köpsiniň ýüzünden olaryň ören ýagdaýdygyny görse we aňsa bolýar. Käbir adamlar goşgolamlaryny ýassyk edinip oturguçlarda uwuklap galypdyrlar. Halkymyzda şu ýagdaýda göreniňne ören haýpyň gelýär. Diýip çeşmämiz aýtdy. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başynda ýatyran halkara uçur gatnawlaryny henüz hem dogly derejede dikeltmediler. Häzirki wagtda Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan we Moskwa uğurlary boýunça dowamly uçur gatnawlaryny amala aşyrýar. Ýöne häkimetler beýleki ýurtlara, hususan da türkmenleriň has köpde aýdylýan Türkiýe uğuru boýunça adaty uçur gatnawlaryny henüz hem dikeltmeýärler. Soňky aýlarda türkmen häkimetleri wagtal gurnayan charter uçurlaryna münmegi umyt edip Istanbulyň aeroportuna üýşen Türkmenistanlaryň sany gözgörteli artdy. Käbir türkmenler bir näçe aýlap şol ýerde galýarlar. Iýul aýynyň başyndan bäri bu ýerdäki türkmenler Türkmenistana ýygyderli uçur gatnawlarynyň dikeldilmegini talap edip bir näçe gezek protest bildirdiler. Bu protest çäreleriniň ýygyany türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda şol sanda Türkiýede galan raýatlaryny watana getirmek uğrundaky taýlalaryny birneme güýçlendirdiler. Şu hepdäniň başynda häkimetleriň Belarusda we Täjikistanda okuwyny tamamlan türkmen studentläriniň 400 goloýny ýurda getirendigi ma'lum boldy. Şeýlede Türkmenistanyň online neşirleri Türk Hava ýollarynyň wekillerine salgylanyp, bu aviakompaniýanyň şu ýylyň sentýabrynda Istanbuldan Türkmenistana 9 sany charter reýsini amala aşyrmagy planlaşdyrýandygyny habar berdi. Türkmenabadyň aeroportundaky başga bir çeşmämiz soňky bir hepdäniň dowamında Türkmenistana gowryer we howa ýollary arkaly getirilen raýatlaryň sanynyň 1500-den aşandygyny habar berýär. Şeýle dol sentýabr aýyndan başlap daşary ýurtdan gelen ýolagçylary karantina yerleşdirmek düzgünniň ýatyrylmak ähtimallygy barada aeroportuň resmileri derejesinde gurrun gowdalýandygyny hem aýtdy. Ýolagçylardan test alyp öýlerine goýbermek gödüňünde tutulýar. Şeýle-de sentýabrdan daşary ýurtlardan gelýän uçurlaryň Aşgabatyň halkara aeroportuna gonyp başlajakdygy barada hem gurrun edilýär. Ýöne bular häzirlikçe diňe gurrun bolmagyna galýar. Diýip çeşmämiz bellidi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri daşary ýurtlarda galan müňlerçe Türkmenistanlynyň ökwaly barada asla maglumat bermeýärler. Häkimetler adatlyň bu baradaky sorawlaryny hem jogapsyz goýýarlar.
Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň gyçylygy saklanyp galýarka Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäheriniň häkimetleri ýaşaýjylara ýanwar aýynda berilmeli uny satyp başladylar. Ýaşaýjylar ta 8 ay giç paýlanýan bu uny almak üçin bitay ädikleri we içki geyimleri hem satyn almaga mejbur edildiler. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä 18 awgustda daňdan garankyda saat 4'te şäheriň döwlet dukanları ilata un paylarını berip başladılar. Yerli ýaşaýjylar döwlet bahasyndan we adam başyna çäkli möçürde satylýan bu unyň hiliniň pesdigini hemde renkiniň garadygyny aýdýarlar. Üstesine de olar unyň gapdalyndan rezin ädikleri satyn almaga mejbur edilendiklerini belleýärler. Bugün diňe şäherde propiskasy bar raýatlara paýlandy. Her bir adam 4 kilogram un we 250 gram paxta ýagyny satyn alyp bildi. Ýöne ýaşaýjylar bulary almak üçin Türkmenistanda öndürilen bahasy 30 manat bolan rezin ädikleri hem satyn almaly boldular. Diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol çağalar üçin niýetlenen rezin ädikleriň bitaýdygyny, olary ulanyp bolmajakdygyny ýöne un we ýağ paýlaryny almak isleýän adamlaryň onu satyn almaga mejbur edilendigini hem belledi. Bu ädikleri kimler satdyrýar, ondan kimler gadan çedýär, kimiň bähwidi bar? Bu soraklaryň jogabyny anyklap bolmady. Ýöne bu ädigi satyn almasaň onda un we ýağ paýyny bermeýärler diýip ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyň maglumatyna görä 130-njy, 146-njy we 1-nji döwlet dukanlary ýaşaýjylardan aýallaryň we erkekleriň iç geyimlerini, plasmasa, şlanga tämizleýiji, şotka ýaly hojalyk haritlaryny hem satyn almagy talap etdiler. Un we ýağ paýlarynyň gapdalyndan bu önümleri satyn almadyk adamlara paýoklaryň berilmejekdigi aýdyldy. Paýok nowatyna duran adamlar un we ýağ almak üçin bu önümleri satyn almaga mejbur boldular diýip başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz şu günler şäheriň döwlet dukanlarynda gözegçiligiň güýçlendirilendигini, söwdanyň amal edilişine, işgärlere we aljylara Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň berk gözegçilik edýändigini hem habar berýär. Dukan satıcılarının bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, gözegçiligiň güýçlendirilmegi häzirki wagtda Hadar deňziniň kenarynda we Türkmenbaşy şäherinde yerleşýän Awazada ýokary wezipeli döwlet emeldarlarynyň dynç alýandygy bilen baglanyşykly. Ýatlasak, prezident Serdar Berdimuhammedow şu ýylyň 8-nji iýulynda geçiren hökümet mejlisinde ýurduň ýolbaşçylar düzümine 1-nji awgustdan 1-nji sentýabr aralygynda dynç almaga ruhsat berilýändigini aýtdy. Olar adatça bolşýaly zähmet ruhsatynda Awazada, Arçmanda, Ýylysuda ýa-da ýurduň beýleki şipahanalaryndə dynç alýarlar. Döwlet dukanlaryna gözegçilik edýän howpsuzlyk şolsanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri azyk paýlarynyň gapdalyndan başga haritlaryň satylmagyna garşylyk bildiren adamlary alyp gidýärler we aýnaty garaldylan döwlet belgili ulaglary mündürýärler. Olar adamlara gorkuzyp olara haýbat atýarlar we seslerini çykarman berileni alyp gün bolmagy tapşyrýarlar. Diýip bu ýagdaýa şaýat bolan ýaşaýjy gurrun berdi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurduň söwda we daşary ykdysady araşdyrmalar ministrliginiň yerli edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri geçen ýyllarda bolşýaly bu ýyl hem türkmen daýhanlarynyň galla taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirendiklerini elan etdiler. 29-njy iýulda geçirilen ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisiniň dowamında bu ýyl ýurduň harmanyna 1.500.000 tonna goloy buğday tawşyrlandygy ma'lum edildi. Muňa garamazdan Türkmenistanda ýiti azyk krizisi şolsanda un we çörek gytçylygy indi 5 ýyla goloy wagt bäri dowam edýär. Häkimetler ilaty her aý subsidiýalanyň bahadan satylýan un bilen kadaly üpçün edip bilmeýärler. Iýunda Mar welaýatynda habarçymyz käbir şäherdäki, etraplardaky we owalardaky döwlet dukanlarynyň ilaty geçen ýylyň dekabr aýy üçin un paýogynyň aradan 6 ay geçen soň paýlap başlandygyny habar berdiler. Döwlet dukanlarynda çöregiň üpçünçiligi hem kadaly ýola goýulmaýar. Döwlet dukanlaryna getirilýän çöregiň möçüriniň azdygy sebäpli nowaty duran adamlaryň ählisi çörek satyn alyp bilmeýär. Türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynaky ýiti azyk gytçylygyny, un we çörek ýetmezçiligini aça-çan boyun almaýarlar. Döwlet medeniýeti bolsa ýurtda azyk bolçylygynyň höküm sürýän
edilýändigini tekrarlap, tekçeleri haritlerden doldurulan dukanlar barada video reportajlary iýdigderli görkezýär.